94-nji jelse Dersi Suneni Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemçinani ki Allah tebarek ve teala Kur'an'da adamzadyň şu dünýä gelmeklikden öňçä näme ýagdaýlar geçipdir? Allah Taala şony Kuranda aýdypdyr. O ynsanyň şu dünýä gelmezden öňçäki ýagdaýyndan hiç kimiň habary ýok. Ne enäň habary bar, ne ataň habary bar, ne kakaň habary bar, ne babaň habary bar, hiç kimiň habary ýok. Düýbündäki oturan adamyň-da habary ýok. Ýagny biz şo wagt niredemişdik? Enäň göwresindemişdik. O taýda näme ýagdaýlar bize geçipdir? Şu taýda bize bir ýagdaý geçipdir-de şu taýda. Dawul bir damja suw-da ýokmuş şu dada. Biziň wujudymyz ýokmuş. Belki biz awwal ýerdemişdik. Ondan soňra bir damja suw bolup, et bolup, gan bolup, süňk bolup, şu suratynda şu zady biz bejeripdiris. Ine-de kim bu dünýede şol ýaşap ýat. Bu taýda-da sen öz içer ýagdaýyňdan habaryň ýok. Sen şo galybyň sen şo sen gören galybym bar diýýäň. Mädäm bar diýýäň. Azaldym diýýäň, doýdum diýýäň. Bileňok sen haýwatan nämeligini. Aýanda-da näme hem biz şu dünýä gidemizde ýene boljak ýagdaýlar bar. Gabryň içinde. Ta kyýamat çenli gabyrda, ondan soňra-da Ýamaşjadan Allah Taala görden goparyp, ýamaşjadan zindegi berjek. O taýda näme boljak onsoň? Wa-laqad halaknal insana min sulalatin min tin, summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, summa halaknan nutfata alaka, fa halaknal alakata mudga, fa halaknal mudgata izama, فَكَسَوْنَا الْعِظَامَ لَحْمًا ثُمَّ أَنشَأْنَاهُ خَلْقًا آخَرَ فَتَبَارَكَ اللّٰهُ أَحْسَنُ الْخَالِقِينَ Allah Taala sada güzeşdämizden gürrüň edip. Siz ol nämediňiz? وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ Allah Taala aýtýar biz gatdan ynsan ýaratdyk, palçyň çekidegi hulasasyndan. Bize ol ýer demişdi. Oham baglar, bakjalar, ýerler, ýurtlar hemme zat şu gögerip durşy ýalak, biz ýokka gögerip durupdyrlar şular. Ine şu wagt biz almadan, gawundan, garpyzdan, kertopdan, sogandan şu ýerden gögerýän zatlar iýşimiz ýalak, biz ýokka ene-atalarymyz iýipdir şondan. Summa halaknan-nutfe Sonda ony Allatagala näme edipdir? Bizi bir damja suw edipdir. Nirä jaýlapdyr? Fejealnahu fi kararin mekin. Ol gaýym karargah enäň göwresinde jaýlapdyr. Enäň göwresinde üç däne garaňkylyk bar diýýär. Fi zulumatin selas. Üç däne garaňkylyk enäň garny bar. Oň içinde rehem bar, oň içinde eşen barda bar. Şo taýda Allah tebarek we taala Bizi bir damja suw edip oklapdyr. Ne enede ygtyýar bar, ne atada ygtyýar bar. Hiç kimde ygtyýar ýok. Summa halaknan-nutfete alaka. Soram şol bir damja suwy Allah Tagala gara gan etdik. Gap-gara gan boldy. Fehalaknal-alakate muzga. Ohm gara gan bir bölek et bolupdyr. Biziň güzeşdämiz şu. Meni sen eke şol gözüň bar, burnuň bar, gaharyň gelýär, narhap bolýaň, hoş bolýaň, umydyň bar. Gaýgyňma, hoşlugyňma bize goşamyşdyk. Fe halaknal muzgate izame. Soňram şo bir bölek eti Allah bize süňk etdi. Fe kesewnel izame lahma. Soňram şo süňküň depesinden et geýdirdik diýýär. Summa enşe'nahu halkan ahar. Ondan soňram Allah Teala biz şoňa jan berdik diýýär. Dört aý dolanda ynsana enäň wujudynda jan girýär. Kim edipdir? Fetebarekallahu ahsenul halikin. Ne gadar babereket ol Allahy ki behterin endaze konendigan. Ne bir endaze edipdir insan wujudyny. Summe ýöne özüňe ondan soň näme? Summe innekum ba'de zalike lemeyyitun. Ondan soň siz gaten öljeksiz diýýär Allah Taala. Ki biziň başymyzda bar. Summa innekum ýewmel kyýameti tub'asun. Inänikim kyýamat gopanda ýamaşlardan siz görden çykarylarsyňyz. Ýamaşlardan siz görden çykarylarsyňyz. Nähili görden çykaryljak? Eýni. Otlaň gögerişi ýalak bizi göwrümden çykarjak. Onam Pygamber Hudaý aleyhisselam-da aýendede näme boljakdygyny Allah tebarek we taalaň beren ylmy bilen aýdypdyr. Geljekde näme boljak? Ine Üstad Imam Tirmizi rahmetullahi aleýh bap getiripdir, An Ebi Hüreýre razyýallahu anhu, enne Resulullahi sallallahu aleýhi we sellem kal, Yejmeullahu Yejmeullahu nase ýewmel kyýame fi sa'idin wahidin. Erte kyýamet güni Allah tebarek we taala hemme adamlary bir fi sa'idin wahidin, bir çöllükde, tap-takyr ýerde hemme adamlary diýip bar-ýoguny üýşürjek. Sümme ýetteliu aleýhim Rabbul alemin. Soňra Hudaý tebarek we teala özüni şolara kökejek. Feýekulu aýtjak, Ela ýetba'u kullu insanin ma kanu ýa'budun. Hawa sen gulak asyň ki her kim şu dünýede her kime görä ýaşan bolsa, kime ybadat eden bolsa, şoňa taby bolsun diýen gürrüň aýtýar Hudaý Tagala. Gitsin şoň yzyna düşsün. Feýutemesselu, feýumesselu li sahibis salib, salibuhu. Salibe ybadat eden adamlara şoň salibi diýe öwre geljek diýip. We li sahibit tesawir, tesawiruhu. Butperestlik edip, ekiz zada ruku eden, sejde eden adamlara ekizler öwre gelip, olar şoň yzyndan gitjek diýip. We li sahibin nar, mejusiler diýip, otperestlik etdiler, Ot öwe gelip diýýär, şu oduň diýýär, şoň şoň öňüne düşjek diýdi. Feýetbeune ma kanu ýa'budun. Her kim şu dünýede nämäni ybadat eden bolsa, şoň yzyna düşjek. Ybadat diýenleri, eger bir şey iýýake na'budu düşünseň bar-a, ybadat diýenleri kime görä bolsaň, sen şoň ybadatyny edip gezýäň. Pygamber Hudaý aleyhisselam aýdypdyr, adamlar boljak ki, oňa Abdüzzewje diýip aýtýar dedi. Aýalyň bendesi. Ýagny halal haram bilen işi ýok. Dogry egri bilen işi ýok. Şu haýa aýalynyň yzynda. Abdüdderahimi we denanir diýipdir pygamber. Derhemiň bendesi, dinaryň bendesi. Ýagny halal haram bilen işi ýok, ha pul ýygnamaň yzynda. Şoňa diýýärler, ýagny kimiň ugruna gidip ýaşasaň, şoňa ybadat etmek diýip aýdylýar bir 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 taryhda. Oň şo taýdan gözlemeli, sen kime görä ýaşap ýörsiň. We ýebka al muslimun, fakat musulmanlar galjak. Hä bu Hudaýa ybadat eden adamlar, Allahy göze görünmeýär, şo Hudaýy göze görünmeýän Hudaýa ybadat eden adamlar, bular galjaklar. Fe ýetteliu aleýhim Rabbul alemin. Amma Allah tebarek we taala özüni şolara aşgär etjek. Onam aýtjak diýýär, fe ýekulu, Ela tettebi'unen nas? Ela tettebi'unen nas, siz adamlara taby bolmaýaňyzmy? Bular olara selip ybadat etýärler. Olar ot ybadat etýärler. Olar otperest etýärler. Siz näme etýärsiňiz? Siz adam diýýärsiňiz, bir ybadat etmeýärsiňiz diýip Hudaý Tagala aýtjak diýýär. Fe ýekulune na'uzu billahi minke we na'uzu billahi minke. Hudaý saklasyn senden, Hudaý saklasyn senden. Sen näme edýärsiň? Olar Hudaýlygyny bilenok. Allahlygyny biljekler Hudaý Teala özüni aşgär edende, olar Allahdan tanyjak ýaly, şony hem görmäpdirler. Hudaý saklasyn senden diýip diýýär, Hudaýdan Hudaýa sygynjaklar. Allahu Rabbuna. Allah biziň Rabbymyz. We hada mekanuna. Biz şu duran ýerimiz, şu duran ýerimiz, hatta nara Rabbina. Biz ta öz Hudaýymyzy görmesek, biz şu jaýymyzdan gymyldajak däl. We ya'muruhum we yusbituhum. Allah tebarek we taala şolara aýtmaly zatlary aýdyp, şolary sabyt gadam saklajak. Onsoň sümme ýetewara, ondan Allah tebarek we taala ýene başa gaýyp boljak diýip gözlerinde. Sümme ýetteli'u, ýa Allah tebarek we taala ýene aşgär bolup, ýene ýaňky ýalak, Alla tettebi'unen nas, siz adamlar ýalak ony muny ybadat çekýärmiňiz? Ony ýaňky ýaňky öňki aýdan kepderini aýtjaklar, ýa Allah, biz saňa senden Hudaýa sygynýas. Senden Hudaýa sygynýas. Allahu Rabbuna, Allah biziň Rabbymyz, ýokdan bar edenimiz şol Hudaý Taala. We hada mekanuna hatta nara Rabbana we huwa ya'muru we yusabbitu şu suratynda ýamaşjadan sahabalar Pygamber gürrüň berip durka sahabalar sorady diýýär, Ýa Resulallah, we hal narahu ýa Resulallah? Biz Allah Taala görjekmi biz diýdi. Şu Hudaý peşwa göze görnenak, la tudrikul absar, gözler Allany görüp bilmeýär şu dünýede. Göz hemme zady görýär, Emma özüni görüp bilenak göz. Göz hemme zady görýär. Emma özüni görüp bilenak. Göz Allah Tagala hemme mahluklaryny görýär, emma bu dünýede Allah Tagalany görüp bilmeýär. O dünýede görjek. Pygamber sallam aýtdy diýýär. Gala we hal tudarruna fi ru'yatil kamar leýletel bedr. Aýatyjy aýyň 14-i gijesi bolanda, hiç bir görmeklikde bir şeke düşýäňizmi, biriňize muzahmat bolýarmy? Galu la ýa Resulallah, ýok, aýyň on dördüni sen million adam dogry üýşseň rahat görübilýärsiň. Onda ýok ýa Resulallah hiç bir muzahamet ýok. Gale fe innekum la tudarruna fi ru'yati tilke sa'a. Şol wagt bolanda, şo sagatda, şo lähzede hiç bir adam öz Hudaýyny görmeklikde şeke çeker diýdi. Sümme ýetewara, ýene Allah tebarek we teala gaýyp bolup, sümme ýetteli'u fe yu'arrifahum. Soň Allah tebarek we teala ýaňy şo aşgär edip. Feýuarrifhum nefsehu, Ol özüni şonda, özü şonda haka çekip, tanytjak diýýär ki, men siziň Hudaýyňyz, ýokdan bar eden. Otam şu suratynda, Summa ýekulu ene rabbukum. Aýtjak Allah Teala, hawa men siziň Hudaýyňyz, fettebi'uni, maňa taby boluň. Meňe ybadat ediň diýen gürrüň. Feýekumul muslimun, şondan musulmanlar aýaga galyp, we ýuda'us syrat, şol syrat köpri guruljak diýýär. Aňyrsy jennet, etegi jähennem, feýemurruna aleýhi misle jiýadil haýli werrekab, bir çalasyn gidip barýan atly ýalak, ýüwrük-ýüwrük atly ýalak, düýe ýalak, imanly adamlar şo sag-aman şol ýaňkakydan geçjekler. We kawluhum aleýhi sellim, sellim, musulmanlar syrat köprüden geçip barýarka, ýalla sag-amanlyk bilen geçeweri, bir özüň goraýaweri, ýalla özüň hifazat edeweri diýip, Doga edip doga edip geçiripdir. We ýebka ahlun nar. Jennet ile jenneti syrat köprüden geçip, agly jennete garşy geçýärler, ähli jähennem bärde galjaklar. Feýutrahu minhum minha fawjun. Bir bölek, bir guruh adamlary jähenneme garşy oklanjaklar. Feýukalu hal imtela'ti? Jähenneme aýryljak, dolduňmy? Ýene gerekmi ýa gerekýärmi? Fene fetekulu hal min mezid? Ol aýtjak, başga ýene barmy diýip aýtjak diýýär jähennem. Summa ýuttehu fiha fawjun, ýa bolmasa ýene bir jemaat, ullakan jemaat oklajak jähennemiň içine. Feýukalu hal imtela'ti? Hany dolduňmy? Fetekulu hal min mezid? Jähennem aýtjak diýýär, ýene başga barmy? Ýene başga barmy diýip aýtjak diýýär. Hatta iza u'ibu fiha, hatda ki şu döwletindeki tamam adamlar ki jähennem ýolun bar ýokuny oklajak şol jähenneme garşy. Ondan soňra näme boljak? Wada'ar-Rahmanu kadamehu fiha, Allah tebarek we teala öz gadamyny şol jähenneme, öz emrini şu jähenneme diýip şonda goýjak. Ondan soňra wazwa ba'duha ila ba'din, jähennem şonda beýlesi beýläk üýşürilip-de barahym, şondan soň Allah tebarek we teala Kat, boldumy? Dolduňmy indi? Aýtjak diýýär, Kalat, kat, kat, hawa, doldum, doldum, indi boldy diýip aýtjak diýýär şonda, ýagny jähennem. Feýza edhalallahu teala Ählel jenneti el jenne we ehlun ehlen nari en nar Wagtyky Allah tebarek we taala ähli jenneti jennete salandan soňra, jähennemini jähenneme girenden soňra şonda utiye bil mewt mulebbeben ýaňky ölümi getirjekler. Eý öňünden irşmesini çekip diýe, ölüm diýe alyp gelýär diýdi. Kel kepkiş el meh eýni barahym bir ulakan goç, ulakan bir goýun agy kän Ak, gara bir däne goş boljak, ýöne bar ahym aga beter kän boljak. Aňyrdan getirjekler. Feýukafu alas-suwar. Feýukafu alas-sur ellezî beýne ehlil jenneti we ehlin nar. Şonda ýaňky jennet bilen jähennem arasynda bir däne diwar boljak. Oňa diwary Äraf diýerler, bir syý adamlar şoň üstünde boljak. Jenneti jähennemini gözleýär, sogaplary günäleri des-deň bolan adamlar boljak. Olar Hudaý tebarek we taala soran peýsele etjek, jenneti bolmaklygyna. Şol dur diwaryň üstünde ýaňky ölüm diýýär, saklanjak diýýär. Summa ýukalu ýa ahlel jenne, soňra jennetiler diýýär, gygyrjaklar diýýär, Eý, ähli jennet, ähli jennet, geliň, geliň, feýetteni'une haifin, ähli jennet, Wah, bir girmeklige girdik, ýa bolmasa çykarajaklarmyka bizi, gorkup, gorkup diýýär, şondan diýýär, bärik geljek diýýär. Summa ýukalu ýa ahlen nar, Jähennemiler gygyrjaklar diýýär. Şonda feýetteni'une mustebşirin, ýerjune şefa'a, Jähennemiler şol jähennemden çykyp, çykyp diýýär, ýaňkyň gapdalyna gelip, näme, hoş bolup çykýarlar jähennemiň odundan. Birä otdan çykyp durlar. O birde näme, umytlary bar, bir-de bizi şefaat edip dagy bagyşlasak bagyşlanamalowy, Allah bizi mağfiret edamalowy diýip diýýär, kenarda hoş bolup çykjaklar. Feýukalu li ehlil jenneti we li ehlin nar, hel ta'rifune hâzâ? Şuny tanaýaňyzmy şuny nämeler? Feýekulu haulâi we haulâ, kad arafnâ huwel mewtu'l-lezî wukkile bina. Hawa, ähli jennet-de aýtjak, ähli jähennem-de aýtjak, hawa, şu häki ölüm daşy, ölüm ki biziň başymyza ony bir tabşyryldy bizi ahyrda şu o dünýeden alyp gaýtdy bu dünýä, şol ölüm diýip aýyljak diýýär. Şondan soňra feýuzja'u, ýaňky ölümi bir tokga bolup getiripdir, ol hoňkaç edip getiripdirler, ýaňky ýatyryljak, feýuzbahu debhan ales-sur. Soňraky diwaryň üstünde ýaňky diýýär, damagyny çaljak diýýär. Ölüm otam şaý öljek. Summa ýukalu ýa ahlel jenne, soňram ähli jennete elam ediljek ki, huludun la mewte, ilälekem hemişelik jennetde bolmaly, indi ölüm ýok diýip aýdyljak. We ýa ahlen nar, eý ähli jähennem, huludun la mewte, ilälekem sizde ölüm, ölüme ölüm öwrüläp-de ýamaşjadan bagyşlaň, ýalňyşdym. Hemişelik jähennemide boljak, öwrüläp, ölüm boljak gel diýip aýtdy. Şondan soň soňrasynda Felew enne ahaden mate ferahan limate ehlil jennet. Eger bir adam şonda diýýär, hoşlugynda ölmeli bolsa diýýär, ehli jennet öler diýýär. Hoşlugynda ezberki hoş bolup, ýa indi hemişeki bolmaly usta diýip diýýär, şu gadar hoş bolup barşyna. Bir adam hoşlugyna ölmeli bolsa diýýär, ähli jennet şu zada öler diýýär. Welew enne ahaden mate hazanan lemate ehlun nar. Eger bir adam narahat bolup-da, narahatlygyndan ölmeli bolsa, onda şol jähennemiler wagty elan boljak, Kenärkimiz hemişeki jähennemde bolmaly, öwläp çykmak ýok diýlende, şu narahatysyndan diýe şo öler diýýär. Onda şu taýda musulman doganym, güzeşde zindigimiz şeýle, bu aýanda zindigimizde näme boljagy belli däl. Ýöne şu zatlar biziň öňümizde şol günlere teýýarlyk tapmaklyk gerek. Onda men şu taýda bir bähsi ilmi bar ki, näde kim sen ýaňy hadysda sen gördüňmi Allah tebarek we teala gadamyny goýdy diýýär bilýäňmi? Allah tebarek we teala sen bärki wagtlarda tamam bendeden ýürekleri Allah Teala iki bimesal barmaklarynyň arasynda diýýär. O şoňa meňzeş bar hem sen Hudaý tebarek we teala hany Hudaý Teala görüp dur diýýär. Arşyň depesindäkiden gork diýýär. Tähejjüd wagtynda Allah tebarek we teala dünýäň asmanyna inýär diýip aýtýar. Namaz okyp durkaň Pygamber saňa aýdypdyr ki kybla garşy tüýkürme. Sen Allah Teala öňünde dur diýipdir Pygamberimiz. Onuň şu zatlaryň hakynda iman akyda näzire bolmaly. Sen şo hesap et bir tesewwür et diýjek bolýan ki tesewwür etmeli zat däl. Meseläni düşündirmek üçin bir tesewwür et. Bendeleň ýürekleri Allah Tagalaň iki däne bimesal barmagynyň arasynda diýseň, Allah Tagala näçe däne barmagy bolmaly bolýar onda? Hä? Bir tesewwür et şuny. Bendeleň ýürekleri bimesal Allah Tagalaň iki däne barmagynyň arasynda diýseň, näçe däne barmak bolmaly bolýar Hudaý Tagala? Onam şu zatlaryň hakynda Allah Tebarek we Taala hakynda nähorun düşünmeli, nähorun pikir etmeli, nähorun iman getirmeli? Wal mezhebu fi hada inde ehlil ilm minel eimme ýagny ehli ilm şuň hakynda iman agyda şu mebna bilen bolmaly. Sufýan Sowri ýaly, Imam Malik rahmetullahi aleýh, Sufýan ibn Uýeýne, Ibnül Mubarek, Ibn Mubarek Imam Azam rahmetullahi şägirdi, we Weki we gaýruhum ennehum ra'u hadihil eşýa. Şolar diýýär, aýatda, hadysda şu zatlary hadysda pygamber aýdypdyr, enşe aýdyşy ýalak pygamberden çekipdir, aýdypdyrlar diýýär. Wa kalu turwa hadihil ahadis, aýtdylar diýýär, şu hadyslar rowaýat edilýär, Allah Tagalaň gadamyny goýdy, iki barmagy bar, şu forum, şejere Hudaý tebarek we taala hakynda tähejjüd wagty dünýä nuzul etýär. Şu zatlar iki hadyslerde gelipdir, aýatlarda gelipdir, şu zatlar Allah Tagala hakynda aýdylýar, Wa nu'minu biha, Iman getirmeli. Ve la yukalu keyfe. Näformka ol, näcire ka diýmeklik-de diýilmeli däl. O nädip? Çünki Hudaý Tagala özi Kuranda diýipdir, Ve lem yekun lehu kufuwen ahad. Hiç zat şony Hudaý Tagala ýarak däl. Şonuň manendi ýok Hudaý Tagala. O zaman onuň hakynda serfen iman getirmeli. Ve hada lezi ihtarahu ahlul hadis en yeru hadihil eşya kema jaat we yu'minu biha we la tufassaru. Şoňa eýni Hudaý saňa aýtşy ýarak iman getirmeli. Ony açyklap ýene bir zat aýtmak dogry däl. We la ýetahoma hyýalatda falan bolmak-da dogry däl. Belki serfen marakin şoňa Allah taala oňa aýtşy ýarak emel iman getirip-de tawulmaly. Şony näme diýip? Hudaý tebarek we taala ynsanyň akylyndan pikirinden beter göwnde bir. Önde bir Samsyň biri diýen-de, Men şu Hudaý taala şu näformlygyny men aklym çatanak şoňa diýipdir. Aklym çatmaýan zady men näce kabul etjek diýipdir. Ol oňa sorapdyr, sen aklyň çatanak diýýäň, näform seň aklyň çatmaz? Onda men şony görmesem näform men şoň bar-ýokdugyny bileýin diýipdir. Ol oňa diýipdir, sen öz içiňi gördüňmi diýipdir. Sen şöyle içiňden habaryň bar. Sen kulýaň bar diýýärler. Gördüňmi sen şony? Ýok, göremok. Galbyň bar diýýärler. Eçegaň bar diýýärler. Ha, sen şoparyň bar ahyry riýaň bar diýýärler. Rudäň bar diýýärler. Gördüňmi? Görmesen näme habaryň ýok? Aýtdylar diýip. Seninki öz içiňden habaryň ýok indi. Seninki öz içiňde näme barlygyny aňlabilmän duran ynsan, nagadar ynsan bar ahyry zeýif bir mahluk. Ki sen heniz şu ýeňsäňde näme barlygyny bileňok. Onam şo Hudaý ki asmanlary saklap dur, ýeri saklap dur, gije-gündiz getirip dur, ýedi gat asman şu agyrlygy bilen saklap dur. Aý gün dogrup dur, gije-gündiz getirip duran şol Hudaý ki hemme zadyň eýesi ol Allah tebarek we taala Subhane rabbike rabbil izzeti amma ýesifun her bir zady ki wesf edilse onda näme Hudaý tebarek we taala pak. Oň şo taýdan Hudaý tebarek we taala hakynda käwagtlarda bir hyýallar gelýändir. Pikirler gelýändir, şeýtan ýokdur sam diliňe, diliňe diýen wagty pikriňe, hyýalyňa getirýändir. E'uzu billahi mineşşeýtanirrajim diýip oň hakyndan sowulmaklyk gerek. Käwagtda bolýandyr. Ýok, ýok, teleke pikirler gelýändir. Sahaba gelýär, Ýa Resulallah diýýär, iman sada diýip diýýär. Dilim la ilahe illallah diýýär. Dilim kyýamat bar diýýär. Dilim jennet bar diýýär. Emma kofr sada, ýürek inkar edýär diýip diýýär. Şu bir sahabalar weswese bolupdyrlar. Pygamber näme diýip diýýär? Elhamdülillahillezî radde emrehu ilel weswese. Şükür ol bir Allaha keşiň işini weswesä tabşyrardy. Wesweseler ki biz bolýas, ygtyýarymyz ýok, onda günä ýok. Tamadamy ki şo dilimize gelmese. Tamadamy ki şo bir zada biz näme? Amal etmesek. Sahaba gelýär ýa Resulallah, inna nejidu fi anfusina ma ýeteazem ýa Resulallah, ýüregimize ýok ýok zatlar gelýär. Beter bizi naraz etýär diýip. Allah Tagala hakynda, jennetiň hakynda ýok ýok hyýalatlar gelýär. Pygamber sallam näme diýýär? Zalike min kemalil iman. Imanyň ösmekligi şu diýipdir. Ýa seň ýüregiňe bir nury iman gaçypdyr. Şo nury imany nebsiň şeýtan näme etjek bolýar seni şondan daşaltjak bolýar. Molla Keminäň dessanyny eşidensiň. Molla Keminäň öýüne bir ogry gelipdir diýýär, bilýäňmi? Olam ogry açlygyndan gelipdir diýýär. Başga bir zat tapmany üçin däl. Garny dok bolsa boljak, ajygyna bu öýüne giripdir diýýär. Bu-da Molla Keminen beter şahyr adam ýöne bu-da beter garyp adam. Olam şol gije garaňkyda bu-da oglan şoňa bärde ýatan ýaňky öýe girip sermenip beren ha bir zat tapjak bolup. Olam şol sermenip berşine diýýär, gazan düňderipdir, güpbüldäp gazan gaçypdyr diýýär. Molla Keminiň gözüni açypdyr, kim sen diýipdir diýýär. Näme gözläp ýörsiň? Olam ol diýipdir diýýär, men-ä açlygymdan geldim diýipdir diýýär. Bir döwüm çörek gözläp geldim diýipdir. Molla Kemine diýipdir diýýär, biz gündiz gözläp tagamrak diýip diýýär. Sen gije biziň öýümizden çörek tapjak bolýaň diýip. Ýagny Molla Keminäň öýünde çörek ýok diýmäne. Wagt diýip seň ýüregiňde nury iman ba, seň ýüregiňe bir nury gaçypdyr. Nefs şeýtan ol bir öýe gelýä, şeýtan ol bir öýe gelýä ki şonda bir zat ba bolsun. Ol eke şeýtanyň ugruna gezip ýa onda bu zatlar bolmaýar. Sen iki weswese bolýarsyň, ýok ýok zatlar seň hyýalatyňa gelýär. Şo zatlar bar seň hakyky iman ýüregiňe düşeniň alamaty. Eger molla Kemiläň öýüne ýalak, seň öýüňde hiç zat ýok bolsa içeri öýüňde namaz ýok, zikir ýok, tilawat ýok, kyýamata gaýgy ýok, gabra pikir ýok bolsa, o ýerde weswese bolan adamlar hiç wagtda bolmaýar. Allah tebarek we teala towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.